Türkmenistanyň paýtagtynyň birnäçe etrabynyň ýaşaýjylary 47 gradus yssyda 3 günläp suwsuz galýarlar. Aşgabatyň ýaşaýjylarynyň aýtmagyna görä, Parahat 1 we Parahat 2 etrapçylarynda ýerleşýän ýaşaýyş çaýlarynyň suw üçinçiligi 29-njy iýunda akşam saat 10 töwereginde kesilipdir. Azatlyk radiosynyň 2-nji iýulda Parahat 2 etrapçysynyň ýaşaýjysy Sençam Manmurat Bogaýew bilen gepleşen wagtynda agdalan etraplarda suw henidem ýokdy. Häzirim Aşgabatda suw berilen ok ýöne bir bugun işuny bolan üçin adamlaryň iki kezi etrap häkimligine barbam arz etdiler. Aşgabat agsuny bardylar. Diýip Aşgabatly Sençam Manmurat Bogaýew 2-nji iýulda öýlen gurrun berdi. Şol burakda Aşgabatda howanyň gyzgyny şu günler kölegede 47 gradusa ýetdi. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň aýtmagyna görä, bu jaýlaryň suw üçinçiligine jogapkar edaralarda şol sanda 14-nji öý dolandyryş edarasynda we Aşgabat Agy Suw Döwlet edarasynda suwun kesilmegine teknik näsazlygyny sebäp bolandygyny aýdyp, ony düzeltmek üçin çäre görülýänligini ma'lum edipdirler. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä 1-nji ýylda Parahat 2-2 etrapçysynyň käbir jaýlarynda öýlen saat 12 töwereginde gysga wagtlyk tas ýarym saatlyk pes basyşly az mukdarly suw berilipdir. Emma soň ýene de öçüpdir. Şeýle-de 2-nji ýylda öýlen Parahat 2-1 etrapçysynyň bir ýerinde suw daşaýan ulag bilen ýaşaýjylara suw eltilipdir we bu suw bir sagatyň dowamynda göteripdir. 10 tonnalyk suw daşaýjy awtomobil getirdiler. Şoňa 300-350 adam nowata durdy. Ortasy çağızlarym dur. Hatta elleri şolaryň da 1 litrlik, 1,5 litrlik plasmas kaplar bilen. Şu ýekece maşyn şol 3 suwnyň dowamyna berilen. Dip Aşgabatyň ýaşaýjysy Manmurat Bogaýew gurrun berdi. Türkmenistanyň paýtagtynyň jemgyýetçilik ýerleriniň we köçeleriniň infrastrukturasynda ilatyň muht agyz suw bilen öpçünçiligi göz öňünde tutulmaýar. Şäherde odaldan bar bolan suw çüwdürümleriniň we ýol gyrasyndaky krantlaryň tas eklisi şähere wadanlaşdyrmak we köçeleri giňiltmek boýunça geçirilen işleriň netijesinde ýok edilipdi. Şeýle ýagdaýda yerli ýaşaýjylar özüni suw bilen özü çöpçün etmeli bolýarlar. Aşgabat şäherinde şol seýbiýaklaryň käbirinde baglary damdam usuly bilen suwarmak üçin şol plastik turbalar getirilenler. Adamlar sızap bilmeyen şol kesip şondan suw bardyr öýdüp azjak bolýar. Aýaglarylara gidip bir şäheriň suw akýan ýerinden bir howullarda, krantlardan haýş edip suw alýarlar ýa bolmasa şu köçelen käýerine fantarlar zatlar var. 100 fantarny şu taýdan narwalyk gelýär. Diýip Manmurat Bogaýew gurrun berdi. Türkmenistanyň paýtagtynda ýüzlerçe suw çüwdürümi gurulypdy we ýene gurulýar. Aşgabat diýem uzalky ýyllarda öz fantanlarynyň sanynyň dünýä derejesinde köpdigi boýunça hatda Guinness rekordlar kitabyna hem giripdi. Şol burakda Aşgabatyň ýaşaýjylary öz ýaşaýyş çaýlarynyň suw üçinçiliginiň kesilmegi bilen bilelikde agyz suwy satyn almagyň köpçüligi üçin el ýeterli däldigini aýdýarlar. Ýurtda haritlaryň gymmatlamagynyň fonunda gaba gaplanan agyz suwunyň narhy soňky 1 ýylyň dowamynda 3 hesse gymmatlady. Aşgabatyň ýaşaýyş çaýlarynyň suw üçinçiligi ýyllar boýy gowşaklygyna galýar. Mundan odal suwun kesilip durmagyndan daşary onuň hiliniň pesdigi ýaşaýyş çaýlara berilýän suwun köplenç palçykly we çägeli sary renkli gelýänligi soňky wagtda şäheriň käbir böleklerinde ak renkli aşa chlorly suwun gelip başlanlygy habar berilipdi.